74-nji jelese 95-nji ýyldan Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Allah Teala'nın tawfigi farz namazy Allah Tebarek ve Teala'nın mübarek öýünde okydyk. Umyt etmeli ibadatlardan soňra Allah Tebarek ve Teala biziň ibadatymyzy kabul eder diýip. We hem ýürekde şu gorky-da bolmaly, kime bada kabul bolmasyn. Bir adam namaz okuyanda diýe, Pygamber Hudaý hadysynda gelýär. Mefhumy şeýle, Pygamber sallam aýdypdyr. Bir adam namaz okuyanda şoň namazyndan ondan dokuzy kabul bolýar. Ondan sekizi kabul bolýar. Ondan ýedisi kabul bolýar. Altysy kabul bolýar. Ýa bäşi kabul bolýar, ýa üçi kabul bolýar. We nagadar hadislerde gelýär, aslan şoň namazy kabul bolmaýar. Belki şo namazy göýäňe çykanda bir porsy parça bolup, şoň ýüzüne urulýar. Bul okaýanyň öz derdiňe degýär. Onsoň şo taýdan her bir ybadatdan soňra şi gorky gerek ki biz duamyzy ýalbarmaklyk gerek, ýa Allah kabul edewer özüň diýip. Şol beter bir möhüm zat ýaly. Edip hantama bolmaklyk we edip näme gorkmaklyk. Osa musulman dogam şu din ugrda biz indi näçe gije bäri dawat bermekligiň hakynda, oňa muňa gürrüň bermekligiň hakynda öz aramyzda gürrüň etdik. Ki biz oňa muňa gürrüň bermeli, hop bu bir wezipemiz biziň. Ýagşa çagyrmaklyk, ýamandan gaýtarmaklyk her bir musulmanyň wezipesi. Eý şu namaz okymaklyk wezipe, o da bir wezipe. Arada tutmak bir wezipe, o da bir wezipe. Ýöne şi din ugurda muvaffak aýlandyrýan bir şey zatlar bar. Şolary derňemeklik gerek. Adamlar bu gün ezbes gürrüň eşidipdirler. Gürrüňden adamlar tagryban ýadagly. Wagz, nesihat berilýän ýerler beter kän. Kän bolany gowy. Nawarlar zatlar beter kän. Kän bolany gowy. Ýöne esl milletiň eýnekläp gözleýän zady näme? Amal gözleýärler. Bizden dogrulyk gözleýärler. Ýagny sen eger hemme etýän işleň, aýtýan kepleň jaýynda bolsa, emma raftaryň dogry bolmasa, ahlagyň dogry bolmasa, Adamlar seň kefiňe ýarym ýyl erişi bermeýär. Erişi-de bolmaýar özi. Onsoň bir şey gawy bolmaklygyň özi aňsat zat däl. Çün gawy boljak bolsaň uzak wagt da bir. Sen hemişe gawy bolup gezmeli. Gawy ad alyp gezjek bolsaň uzak wagt gawy gezmeli bolýar. Emma tereke boljak bolsaň aňsatjak. Nereke men şa otyn sellem bir şeýle gyşardakanam. Ýoluň ugruna bir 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 tirlenseň Külli oba jaý palany dälipdir. Ýani bir adam eger 50 ýyllap gawy bolup gezen bolsun, gelsin birçe gün obanyň içinde harapkary etsin şo. Hemme kişi şoňa barmak çommaty palany dälipdir diýer. Emma sen şo gawy boljak bolsaň, gawy adyny aljak da bolsaň, şo gawy at bilen de yslama, dine hyzmat etjek bolsaň, sen şoňa hemişe gawy bolup gezmeli musulman dogan. Onsoň şo biz ýani olgu bolmaly din ugurda. Onsoň şo din ugurda olgu bolmaklyk bir zahyr bar, bir batyn bar. Biz şu zahyry öz egin-başymyzy, syratymyzy, suratymyzy sap-sada, arassa saklamaklyk. Täze bolmasa bolmasyn, şa bir adamyň ýyla bir tarap küllen egin-başyny öwez etmeklige puly ýetmesin. Emma şol egin-başyň arassa saklamaklyk şu beter bir möhüm zat. Bu bu zatlary etmeklikde-de awwal maksat Allah Taalanyň razylygy bolmaly. Şo biz mesjide gelýäs-de. Şi mesjide geleňde Allah tebarek we taalanyň aýdany şi. Ve huzu zinetekum inde kulli mesjid. Öz zinetleňizi, awadan zatlaryňyzy alyň namazda diýipdir Allah Taala. Allah Taalanyň hukmy şi. Ýani biz namaz okaýamyzda, öýde-de bolsak şeýle, Iş ýerde-de bolsak şeýle, mesjidde-de bolsak şeýle, behterin labaslary geýip gelmeli. Başardygyňa görä. Endi sen myhmançylykda näme forma geýýäň? Indi gawudan gawusy hop bir wagt adam bir könek zadyny behterin diýende aýda goýaýarsyň. Ha beýle şeýle gitmäni goýaýarsyň. O bir has egin-baş, onuň müşkili ýok. Emma şi özüň myhman gelende, myhmançylykda sen näme forma egin-baş geýýärsiň? Sen şu wagt myhman gelende sen balaklyda oturmaň kyn-da. Balakly şoň öňüne çykmaklyň kyn. Meger inki bir hodamany bolmasaň, onsoň şu zatlary hetdel imkan raýat etmeklik awwal ahyr Allah razy bolsun diýip. Şi biziň alyp barýan ýolumyza bar hem kän kömek berýär. Indi bir zat bar, bir adam awratyny örtse, namazyň kabul bolýanlygyna gürrüň ýok. Emma Allah tebarek we taala şuny beter söýýär, emr edipdir, Ve huzu zinetekum inde kulli mescid. Zinetleňizi, ýagny siz bir owadanlaýan zatlar bar, Şu owadanlaýan zatlary näme etmeklik gerek? Almaklyk gerek. Geýmeklik gerek, istemal etmeklik gerek. Nämede? Ibadatlarymyzda. Namazymyzda, zadymyzda. Hem şu wagt hatda mesjide de geleňde şuny arassalanyp gelmeli. Atyr zat çalaňda habardar bolmaly. Garaz özüň söýenseň hemme kişi söýýärmika diýip, Kän urup, daş-töwerek bilen itendirip goýmaly. Bes öz üstüňden ys gelende deriň ysy gelmesin. Şoňa habardar bolmaly. Çünki käte adamlaryň asymy bolýar, bir zady bolýar. Oňa sen oňa bolsaň muzahym bolupdyr, oňa sen din diýip berdiň. Hudaýda razy etjek diýip dursuň, emma gapdalyndaky näme etdi? Narza bolupdyr. Şu zatlara beter habardar bolmaly. Aňyrdan geleňde arassaja Hatda sen şu wagt mymançylyga zada baraňda ýa myman bizi öňümizden gelende biz jorapsyz zatsyz gitmekligimiz kyn-da. Hatda başarsaň şony etseň. Etmäniň ömür günäkärçilik ýok. Emma başarsaň şoňa-da gaýym dursaň, şonda bilen-de Hudaý tarap ýakynlyk bar. Musa musulman dogan şu labasy zahyra dawatda oňa muňa diniň gürrüň bermeklikde 24 sagadyň içinde şuňa adamlar bakýarlar. Sen eger aýdyp duran gürrüň Hudaý bilen pygamberiň gürrüňi. Emma ýakaň görseň bar 3-4 däne reňk başlady. Ak öz parçada bilýäň. 3-4 däne reňk başlady. Sen şoň Hudaý bilen pygamberiň gürrüň berip durňda. Şoň ýüregine batmaýar. Şoň özi Hudaý diýip durň, egin başy näme muň? Egin başy näme muň? Kepläňde hatda habardar bolmaly adamzat. Kepläňde şalyň ak köpük bolaýa-da. Şu käde-käde şuny şeýtjik aýyrmalydan şu kepläp durkaň. Beter möhüm zatlar şunda. We agzyň yslenaýa-da adam kepleseň, gürrüň bereňde oňa muňa tükände bir zatda dinden gürrüň berip durň, ýakyn oturmaly däl Bir mydar araň fasla otur. Şaýat seň agzyň turşy hem bolsun, bende bolsun bul. Bir jydap durup bolýan zatda däl özde. Bilýäňmi? Jydap durup bolýan zatda däl. Bir nazur iti bolýar. Aňyrdan sogan aýyk gelen bolsa başy iş edip bermeli adam. Otam şoňa habardar bolmaly. Şu diniň ugruna şu gürrüň edeňde, sataşaňda, zadanda beter möhüm zatlar şular ýaly. Beter adamlary ynjytýan zatlar, adamlary adama ýakynlatýan zatlar. Otam Pygamber Huda aleyhisselam Bir ýerik sefir iberende beýlek-şeýlek şol owadandan owadany iberermişdik. Heýkelli, hoş mylaýym owadanlary iberermişdik. Biz-de şu wagt haýsy bir musulman doganyň ýanyna sen diniň gürrüňini bermäne barjak dämi? Şo tada şony gawudan gawyn geýip barmaklyk Şoňa bar hem erziş berdigiň şu. Gürrüňimiz şi din ýolunda biziň zahyrymyz da dine kömek bolsun diýen. Biziň labasymyz da dine kömek bolsun. Biziň keplemekligimiz kömek bolsun. Emma şuň bir ýoly bar musulmanda. Din ugrunda bar hem eger biz zähmet çekjek bolsak, din ugrunda bar hem oňa muňa olgu boljak bolsak, beter bir derňemeli zat bar, gürrüň bermäne baraňda. Sen bir dost oglanyň bar, Sen şoňa gürrüň bermäne barýarsyň-da. Iň möhüm seniň zat näme? Gürrüň bermekde. Gürrüň gulak asmak. Şoňa barmaly, salam aleýk, we aleýkum esselam oturyşýarsyň, goý şo keplesin. Şol aýtsyn, şol diýsin, bir ýüreginden, ýürek sözüni boşatsyn-da. Bardyň, bardyň mesjide gelmeli falan, beýle şeýle. Munda olakam näme, düýe boljakmy näme? Ajy ajy kepler aýdyp barandan takyrdap dursaň, Ol ugur däl ýani, ýüregine degmäň ugur. Urdu dilde ajip bir aýty pehla dil uske bad din diýýär olar. Öňçe ýürek el alýar, ondan soňra diýýär sen bilen ne günleşip diýýär sen bilen ne sen bilen ugurdaş bolup gelir diýýär. Pehla dil öňçe ýürek uske bad din ondan soňra gün diýýär da. Sen bilen ne hem sana ýoldaş bolup gelir şo diýýär. Ondan şu şu öz mesjidimize gelenimizde de şol hem akça börükler goýupdyrlar da bilýän. Börük geýmeklik mustahap. Namaz okuyanda börük geýmäniň bilen günä ýok. Namazyňda da bir irat ýok. Emma bolup dursa ulamalar şuny gadym zamanda indi şu wagt hamana şu orfy türkmen sährada şuny kän bir zinet bilinip duranak. Emma bir hazaga bar da börjek geýende Şoňa bir has bir gyýapatam bir erziş berýärler şoňa şeýle. Şoňa bir sylag şo. Haja gidip gelipdir, börük sylag şo. Onsoň şony hetdel imkan istemal etmeklik. Elbetde bir etmände bilen oňa gözüň gaşyny gyşardyp bu ne geýenak diýmeklik de dogry däl. Emma bolup durup şony etmeklik biziň Hanefi mezhebinde mustahap şo. Etmekde şunda sogap bar. We ulamalar şony zinat diýipdirler şony. Zinat diýipdirler musulman dogan. Onsoň şu zatlary raýat etmeklik gerek. Mesjide geleňde sen görseň marahim labaskar bolýar, namaz okyma bolýar-da. Eger sen labas kar bilen namaz okysaň başdaky labasyň ýok. Munda irat bir ýok sen. Emma ýok. Labas karyň-da bar, täze labasyň-da bar. Sen sahapkaryň saňa girip berip duran adam, çalşyrsaň o gürrüň tapjak. O ýerde sahapkarlar bilen öwçägini gürrüň etmeklik. Aý falany, men namaz wagty şeýdip şeýdip okaýan. Men täze maşyn geýýän, bir ýarym sagat men namazyň wagty alýar. Eger ýakynjakda metjit bolsa ki, behiç onwan metjitden galmakda ejazy ýok. Olgu bolmaly biz. Millet biziň namaz çagyrýanymyzy gözleýär. Onuň üçin namaz çagyryşyň ýaly özi namaza barýarmyşyň? Özi metjide garşy gitýärmişiň? Şony gözleýär. Millet seň amalyňy gözleýär. Dünýäň işi derekli behiç onwan metjitden galmaly däl. Dünýäň işinde işlejek dälmi? Joşkary, telaşkary, haýsy bir işi ki sen şo taýda häketdiň, öwünçä nämäň gürrüň etmeli? Aýlykdan öwünçä namaz gürrüň etmeli. Çünki Pygamber sallam aýdypdyr, her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah taala üçin bäş forum sylajak diýipdir. Ondan soň awalky näme? Dünýäň daraň dilinden çykjak diýipdir. Bir adam bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, dünýäň daraň dilinden çykjak. Sen şu dada joşkary içecek, teraşkary içecek, netjary içecek, durutgeri içecek, mobil bejerjek. Sen maksadyň näme? Sen bir halal çörek işläp-de günäň şony berip gelmeli. Bu da Pygamber beren nusgasy. Sen awwal başda şuňa gaýymlamaly. Ondan soň aýlygy gürrüň etmeli. Bäş wagt namaza muzahymmy? Bolmajak bolsa, ebet şonda işlemeli däden. Öz işiň bolsa ki Hudaý Tagalaň berdigi sag gözüň sagatda bolmaly. Näme şol haçan namazyň wagty bolýar. Bir sürü adamlar bar, hadisde şol adamlara awtadul mesajid diýipdirler. Pygamber şolara metjitleň myhlary diýipdir şolara. Metjitleň myhlary. Ýani her wagtda mesjitde, bir wagt öýe-de gitsele, Ýene ýürek metjitde, sagat göz sagatda. Metjitden myhlar diýipdir. Onuň pyýasyny şolara diýipdir, şyparym bir Allah tarapdan fazylet bar. Ki eger bir wagtda gelmesele, ferişteler şolara yzarlaýar, falany gelmedi. Nädip gelmesi? Eger dünýäň işine gitse, ferişteler şol adama kömekçi bolýar, şol adama. Şeýle bir sylag bar şu mesjitde. O zaman musulman dogan gürrüňimiz namazyň üstünde däl, ýöne gürrüňimiz bir olgu bolmaly. Adamlar biziň bolup berşimizi gözleýärler. Amalymyzy gözleýärler. Halka aýtşymyz ýalak özümiz etmesek, awwala aýdan kepiňde ähmiýet ýok. Erziş ýok tarapyň ýanynda özüň edeňak. Ikilenji ne bar ahim? Sen şu şey aýdypmaklygyň özi, sen bir hol din zir töhmet edýäň, özi aýdyp du, özi edenak kim. Indi bir zat da bar ýöne, özüň etmeseň aýtmaly däl diýen gürrüň-de ýok. Aýtmaly hem etmeli. Eger ehýanan bir zady bar, Ki sen edibileňak, ulamalar diýipdir, şu nagadar aýtdygyňça öz wujudyňa gelýär şo diýip. Haýsy bir zat, sen täçjüd okyp bilmeýäň, adamlar täçjüdden gürrüň ber. Hefazete nezer edip bilmeýäň, şuň günähinden aýt. Metjide gelip bilmeýäň, şu adamlar metjide aýt. Şu sen aýtmaklygyň özi sebäp. Ýöne aslynda musulman dogan, şu amalymyz bilen kefimiz näme etmeli? Şu barabar gelmeli. Haýsy bir ýerde, haýsy bir mekanda sen barýarsyň iş bilen sen Şu iş bilen sen girip gürrüň bermeli, diniň gürrüň bermeli, batyl nagadar gürrüň berýär. Kafirler nagadar gürrüň berýär. Ýarag işi dil bilýäň. Osam sen şu gürrüň berjek bolsaň, şuň ahyrynda awwal ahyr Allahdan towfik gerek. Oşa jeme girýärsiň, şo tada ýürekden doga etmeli. Ýa Allah, diliňi Allah asan etmese diniň gürrüň bereýin. Osam şo tada baraňda bir alyşmaly, oturyşmaly, akyşmaly. Bar ahyryn diniň gürrüň bermeli. Tükanyp oturýaň, hawa adam oturmaý munda gürrüň berjek. Ýok, bu dogry däl. Barýaň, oturyşýarsyň, akyşýarsyň, pyýamsan da sahabalar diýip, pyýamsan bizde dünýeden gürrüň etsek, dünýeden gürrüň ederdi diýip. Dinden gürrüň etsek, dünýeden gürrüň, dinden gürrüň ederdi. Hiç biz ýalak diýär, rahat, bizden rahat diýiş bor. Bize beýle şerep baramyzda musulmandygyň şu bize wezipe, şuny baryp-da oturyşmaly, akyşmaly, goşa bilen malahym, O ahyrda kefiň aryna kep goşulyşýar-da. Şonda aýdyp diýmeli-de musulmanlyk. We şuňa esasy wezipe etmeli. Biz şu daş töweregimizde nagadar binamaz gezip ýör Hudaý. Nagadar metjide gelmeýän bar. We şu eýni biziň awal bilmeýşimiz ýalak şo bendele-de bar şuny bilen akla musulman doganym. Şolara bak kim pikir etmeli? Şoňa inşallah biz pikir etmeli. Näde inşallah taala. Awal ahyr Allah taala towfik diläýli. Ha, şu bir olgu bolup ýaşamaklyk Mabada biziň bet emelimizden başga adamlar musulmançylykdan gaçamaz. Şu beter möhüm zat. Şi beter möhüm zat. Ýagny biziň bet emelimizden başga adamlar musulmançylykdan gaçsyn. Şuň hakynda Allah tebarek we taala aýaty Kur'an indiripdir. Şuň hakynda Allah tebarek we taala Kur'anda aýat indiripdir. Aýat şu zehnime gelmedi başy. Başy şu zehnime gelmedi. Şol şu kadar möhüm bolansoň şu. Ýagny bir emelkeri biz köketýäs. Sen şu amalyň bilen adamlar aý el çeksen aýt dinden diýdi. Men şu wagt ahun bolup banka baryp barahym men şu wagt wam alsam. He? O sen şu amel kerdiň näme etýär? Şu adamlar dinden gaçar. Ýa şu wagt hamana bankdan ama Allahyň adam birden maşyn çykdy he? O ama Allahyň başyna münüp gaýtsa Sen ýani şu Kurany gömdügiň sen. Şu Kurany gömüpdir da ýani erçekden el Kurandan diýip, ha dil bilen aýdynak, amel kert adamlar amaly gözleýär. Adamlar amaly gözleýär. O bu ýene bir zat bolýar wede. Bir zat bolýar dogry bolýar. Hiç irat ýok şunda. Emma sen şu dogryňy adamlar ters düşünjek. Şu tarzda habardar bolmaly, mabada dine zerbe uramaly. Uramaly esas. Sen ötden şun dogry zat. Peygamber diýipdir, "Ittaqu mawadi'at tuham." Töhmet ýerden gaçyň diýipdir. Sen edip duran işiň bir dogry iş. Ýa millet şu taýda bet güman boljak sen hakynda. Şuň hakynda habardar bolmaly heweren. Peygamber Huda aleyhisselam ol Safiye bint Huýeý Peygamber öz zenasynyň biri Peygamber mesjitde etikaf oturmuşdy. O hem şonda bir wagtrak, ikindini agşam arrak zenanyň biri gelýär ýanyna, ýa Safiýe bint Huýeý radiyallahu anha gelýär. Biziň enemiz. O hem şonda Peygamber onu gürrüň etýär, zat etýär. O hem ondan sonra onu ýola saldy diýär. Agşam arrakmyşdy. Ýola salan şo, aňyrdan iki adam gelýär. Bu da zenana, Peygamber zenany, jelbaply, ýüzi örtügli, tanýan muň kimligi. O hem ol iki nefer çagyrdy diýär. Bärik gelin diýdi. Näme? Onda şi Safiýe bint Huýeý şi diýipdir. Ey meň aýalym diýdigi. Onda ýa Resulallah biz saňa betgüman bolmarys-a diýipdir. Onda ýok beýle däl diýdi Pygamber. Eýni şi emmanyňda gan näme bolup ýörýär? Şeýtan da şu forma adam weswese etýär diýdi. Pygamber sallam töhmet ýerden gaçýar. Şu wagtda biziň öz obamyzda her ýerde-de bar. Ikindi nara zenan oglanşak kafeýanda oturýar. Bu hiç ondan dogry däl. Bu dindar da din diýip ber. Aýal oturjakmyň, öýde otur. Gürrüň etjekmiň, öýde gürrüň et. Emma şu ýoluň ugruna gürrüň edip, ýa, ho çaşyp, Ýüzi gözi açyk, musulman dogan şerigat taýdan dogrudy. Din diýip ýaz, şo zatlary süýjülik bilen hanabada düşündirmek gerek. Ne ertir bar ahy inşallah. Ertir ştada gürrüň bar diniň gürrüň. Düşenbe dämi ertir? Düşenbe dämi ertir? Sagat 3 gadymda o men näçe defa şu many namaz namaz düşünip okamaklygyň üstüne gürrüň edip gelýär. Ertir de ştada bar şu. O şu näneňi, aýalyňy, gyz doganyňy Şolar-da bilenak, ene biziň bilmeýşimiz ýaly. Biz bilmeýşimiz ýaly şolar bilenaklar. O şolar getirmeli ştak. O hem näme etmeli bilýän şolara eşitdirmeli. Ýani eken fezai mejazide şu var şu beripden gürrüňi Allah towfik etse men aladan bilen şunu telegramda goýýan. Guruhy bar. Hem Iranyň içindäki o Çinden, Arabistandan, Pakistandan ta türkmen oglanlar şunu eşitýärler şunu. Oňa sen guruha girseň Rahatjak her günüňkini eşidip durmaly, özüň-de eşidýäň, hanybada-da eşidýär. Ştadäki gürrüň 20 dagalyk gürrüň, şundan nagadar peýda bolýar şolara. Odam häki öýdäki bihut harçla, borçla bar-da, aýalyn eger Hudaýy tanysa, aýalda iki däne sypat bar diýýär-de. Eger aýal hudaýlykly bolsa, erkek adamdan öweç diýýär. Aýalda iki sypat bar, bir-ä derew aglaýar şolar. Bir-de kän kepleýär şu jemaat. Odam şular Hudaý bilen pygamber düşünse, kyýamatdan soň ýüregine çasa bar-a, Indi şular sakyrdap duran, saklap bolanok, nirek bolsa gürrüň, nirek bolsa gürrüň. Oňam gözi ýaşyny döküp aglap dur-da, ýa Alla meň adamymy maf edewer, oglançyna bereket berewer, otam boldy şuňa bereket. Şola düşünse bar-a, oňam harç zat alýar-da. Saňa ony aljak, muny aljak, ýene bir atjak. Aý, ganymat bolsa bolar. Şol iman şeý diýdirýär şo musulman dogan. Alla temizem towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.